Daşoguzdan hemmege salam dostlar. Saman ýurtmyzda janlaryňyz sagmy? Bugün Dayko yani obzor. Muny danisla. Hemmä salam. Yani bugün maşyn obzora. Mark 2 obzor etmäne barýas. Serediň bir zat-da. Lýuboý maşynyň bizde türkmençe ady aýdylýar-da indi. Ýöne imенно şu Mark 2 diýip ýekeje adam men eşitmedim aýdanyny. Kimden sorasaň, näme maşyn diýseň, Mark 2 diýendirler. Mark 2 diýmeýär hiç kim. Näme üçin şoň şeýle? Kim bilýän bolsa ýazyň kommentariýada. Şo soraga-da jogap hiç kim bilenok, gaýdyp pikir edýän. Bilýäňmi Atabek? Aha. Näme üçin Mark 2 diýýärler? Äý indi men men bilmedim näme üçin diýilýäni Mark 2 Mark 2 ýani maşyn hakynda bilýäňä men on onça düşünemok. Kommentariýada. Ana şoň ýaly. Munda ine maksat rulda. Salam aleýkum. Nu taza meçitni eldene barýatyrmyz azy. Nu vlog video bu ýani vlog işedemiz no koýamyz. Awa, a şunýerak bir zat. Mel çekilişi bar. Awa, obzor ýani Dayko obzorny işedip etedi, nu etedi. Şuny e, düşürmek ýani göresde. A şunun gepni kysgasy. Awa, kamera arkasy dep aýtaly da iň e, munyna karanda. Ana şuny. Legendarny Mark, Mark 2 tanamaýan ýok. Türkmenistanda, Rossiýada, Ýaponiýada wapşe populýarny. Biz ýöne şu wagt prostoý motor obzor edýäs. Muň GTE diýen motor bar. Köpüňiz bilýärsiňiz, turbirowny diýip gitýär-dä indi bizde. 2,5 motor, 280 atyň güýji, noldan ýüze çenli 6,5 sekunt. Akýar maşyn, akýar, basaňda saklap bolanok. Ana şundan gepler men onça bir düşünenmen No doly obzor YouTube kanalynda göresizler. Ina şundan Mark 2 Kazan meçidini eldinde bize. Dayka polny aparaturalary bilen geldi. Sumka ýanynda bolsa значит obzor. Ha. Salam aleyküm. Şundan gepler. Kamera arkasy. Asta yavaş. E şular Obzora başladı. salonam gelýär. Taza meçidimiz. Biledi bolsaňyzlar bu ýakda taza dom kuruldy. İyi bir ýaklarda taza domma kuruldy. Nu evvel bilmedi onlar üçün aýtyp tutman da indi köp wagt boldy bunu kurulganlaryna. Nu bilmedi onlar üçün. Torumuz gazına bir xilliräkdir ya, aýdaýyn. Şunun dayko birinci oturady, minedi, göredi. Splenýasyny çek. Daşoguz soğuk. Ha. Hava bir yerde soğuk başladı. Ana. Kargala uçurup yine. Ana. Gördüğünüzden maksat polny problemada doňdy. Maşına git batır. ha, ana gördüğünüzden. Yani göredi, barazıra haydak göredi, nesini göredi, yakını yakını degenini göredi. O son başladı videoga. Yani köp adam öyle dondur. Aňsat mı, kıyım mı, bunun için de indi obzor etmek. İş geldi yine. Polny kargala getir gördüğünüzden. Görünem görünmeyeyim bilinmem da. Kış geldi yani. Bize futbol gidiyormuş. Dostlar yine göryenler şunun başta haydak göre zat ededi. Olsun başladı. No başta görmelisən, no boladı, no koyadı. Ayağını ürgeniştirip zat etip, olsun yani haydak görkezə zat ededi. Anjinin degenini. Motorunu açıp görelim. Çelik motor. No var, no yok. Çelik ne durttu bir yerde. Hemmesini başta barlıydı göredi. Son geldi hem dakika. Ha o. Qaranla kə vaxtı dayançını özəm telefonda gəpləşərdi, oturardı düşündüyüm. Bəqdə Həmən qaraş, qaraşdırıb ava, qoyub bəqdə falan. qaraşdırıb qoyub həmən də. Şunun yerlərəm bamında. Yəni silə telefon atəsə başqa heç kim emas. Silədin, yəni YouTube görədi o adamla telefon atətdi də buna. Yəni silə telefon atəsə obzorda elə ki günə oturardı da. Maşının gördüyünüzəm, maşın tüfələm arasa, Mark 2-nı arasasını tapmaq bu zamanda bilmədim. Yılan oğlu ne? İstoriyası da. Nə? 7. pokoleniýe dik giderken men bilemok. No 68. 90. ýyl 90. kuzov 7. pokoleniýe bolýar abla. Hmm. Mina şunun dostlar oturadı, örgenedi. Yani bu maşın degen zatla aňsat emas. Hemmesini bu kellede koymakta. Yani bilmegen maşınların örgenmek yaman zat emas. O maşın obzor etkende şunca videosu var lekin bundan bilmediğin zatları köp da. Yani Mark 2 bu, bu maşını tazasını tapmak ham kat kıyın. No bilmek hem kıyın. Evvela yolunu piredi bu maşın. Kim uzak yola o yaka bu yaka geçecek bolsa bu Mark 2'larını köp görer edik evvela. Görmez mi? Aynen. Uykusu gelip durdu ya bir zatla bot durdu ona ne bot durdu. Abetden ki palov sen mindirdi. Ana şu eken da. Gördüğünüzden like onu. 90-njy kuzow-da. Gördüğünüzde Hemen sana. Bugün abzorda. Mark bana. Ben çıkayım ya da sen kanalımda. Kim öyle bu lan? Şimdi yine yani radon yerine zaten karabzat etip e, emmesini bu yaxşırak bolsun dep de maşını koyup lallab zat etip bolsun başlayıp Aha. Bu bala maşın niye gelsin? Son aydana gün düşse, günü düşse. Berrak koy berrak, sakal berrak, berrak. Seret gel gel gel. Bolly durany. Aha. Hop. Kan kan dur kan dur kan. Вот kadr normalny. Peçat. Peçat eken. Zakon. Ýer tapmaly. Aňsat däl. Ha. Sen owadan hayal etmeli. Nasıl? Şunu. Bu yakın ötüp çök göredi, bu yakın ötüp çök göredi. Qaysi yoqdan xo'shroq chiqadi. Normal bir şey. O zaman şunun da yani nerede yaxşı bolsa, nerede koysa şuna qarab özüne oňaýlydy. Peýda etýän sport sürüji. Görayda bu kadrı. Aýtdym ha. Priborda yani yaz bastım. Yani. Ine. Oo, ana уже другой разговор. Bilýär adaýyn. Üke, kadr gowy boldumy? Gaty gowy. Ah, maşyn obzor. Etjek wagtyň iň esasy zatlaryň biri. Aha. Maşyny dogry rakursda goýmak. Aha. Onuň üçin hem şuň ýaly oglanlar seret dursa. Men häzir Sultan Sanjaryň ýanyna obычный obzor edýän. Men уже bilýän şo taýda näl goýmalydyny. Bärde indi öwrenýänler düşünüň. Ha. Her ýerde her hile. Özüňiz daşyna çykyp kamerany açyp seret görýäňiz ana seret. Ha. Mysal üçin muna şeýle. Girýäs kamera, açýas. Seredýäňiz. Owadan düşýärmi? Maksimum. Onuň mysal şu edil şeýle kadr owadan däl. Galdyryp görýäs. Ha. Ana şu kadr owadan. Maşyny maksimum owadan ediň. Görýän adam görer ýaly. Maşyn owadan bolmasa, näl maşyn bolaýsyn şu? Hiç kim göremez. Maşyn owadan çykarmaly, owadan däl bolsa da asla owadan. Ha. E ýanyp çyk dur, ýöne Ha, şu o. owadan edip zat etmeliler, düşünüň. Na odan. Ýuwmaly hökman suratda obzordan öňürti. Ondan käwagt hapa maşynam obzor etdik gördükler. Bir de hapa maşynam obzor boldy. Käwagt Hmm. bolýar, ýöne iň gowusy ýuwsaň gowy sebäbi ýuwýaň bir ýatynja adam göresi gelýär da o Ha, zady. Tapa ýok, köne maşyn, täze maşyn esas arasynda bolmaly. Ne? Käwagt prikol tutup poza diýär, solar rakurs. Zakon. Ana. O, serdin nähili rakurs. Ana. Sımır. Sağa sen buraya. Aňsat emas. Daykon özüne düşürmek videonu. Obzor üçin iPhone. Ding iPhone. Hoş Ha, böyle. şona maydık geçeyin hemen. Ha, o. iPhone iň ýagşy zatdyr, iň ýagşy. Yani başga kameralardan, nu blogerler üçin, sosyal media işlete dolla üçin aslavnoy iPhone. iPhone'la kamerası hem yaxşı, sürətə düşürsəm yaxşı, həmmə zatı yaxşı. Aslavnoy iPhone netməli də bu blogerlər üçün. Bunda çotki boladı. Yani mənim bunun kamerada, professional kamerada yürsən kolunda, no GoPro'da biziki çok küçürədi, lekin geç düşsə uje bildirədi da. Geç düşsə bolmaydı. No gündüzün günü çok küçürədi. Diňe maşyn. Oo. Şona aýdýan sen gyzlarla özüň reklam edemok da. Saçyň eýle bolsun, sakalyň beýle bolsun, ony görýärler. Esasy maşyn. Biram sesiň çykmaz. Yani her yakından ötüp çüredi gördüğünüzde. Şu ýerini goýsaňam bolýar daşyna. Aboýa şu ýerini goýsaň bolýar. He, dur dur täzelden. Täzelden al. Aboýa goýmaly daşyna. Ýok, ony goý ataýar. Daikon obzor edişi. Heh, çotki. Daşoguzda çotki sowuk düşdi. Bu doňup başladym hemen. Dum soğuk. Karanlık güneşli. Batı yatırgandan bellidir. Soğuk düşkeni. Nasıl kızıklı kendim arkadan karıydı. Gene sen de oğlum. Havada. Ha. Ha, alaýmy? Gördüğünüz hem maşının içinde lekin 0.5 kadrı var da. Bu 0.5 ötüresen yani hemme zatını gör da. iPhone şuna yaxşı da. Yani mesela hazır 0 GoPro'da da ba, ba o lekin kaçstvo peseydi. Ama onda da kaçstvo peseydi lekin uncha emas da. 0.5 ötüresen hemme zatını aladı da. Yakından hemme zatını aladı. Все приходится с опытом. Bilýän şol ady, hemme zat opyt bilen gelýär diýýär. Ha, o, o. Durmuşda. Opt bolmasa bolmaýar. Öwrenýäň, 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 öwrenýäň. Yine de bir geze öğrenemem. Ha, o piş geldi bunda. Akkuş. Akkuş doğru değil mi? Vada пришел. Sularımızı içelim. Dogry-da. Iň gowusy. Reklamly pauza diý. Reklamly pauza şu ýerde. Seriöz mü? Iň gowusy. Sponsor gerek. Su içeli. Meniki prostoy. Prostoy su içeme. Bir adamyň tanýan maşyny. Mark 2. Şeýdip başlasam bolýarmy? Ha. Gyzykly bolýarmy adam? Ha. Mark 2 diýseňiz bolmaz. Mark 2. Mark 2. Mark ikinci. Mark 2. Yo Mark ikinci diýsen olmaýar mı? Ha? Mark 2 2 diýýär. Mark ikinci diýsen olmaýar mı? Mark hemmäňize salam. Bu obzorda legendar maşynyň biri Toyota Mark 2. Hawa. Ýöne biziň ýöne bizde Mark 2 diýýärler. Hawa. Mark 2 diýýärler. Hemişe ninine dahi koşunu video, Kliçkası- video başlamasdan elde yürüyü düşünletip dendirekler maşını da verekinde özünce video çürgenliğim bopta trenirovka edildi ama ısınmak için. Hawa. Lat, näme diýýän şoňa? Lat, lat. Rasminka, rasminka. Sebäbi Hay, ne? Heýjanlanmaly la. Ha. Obzordan. Heýjanlanyp obzor etmeli. Aňyrda görüp oturanlaram heýjanlanar ýa. Ha. Arkayına. Gowy motivasiýa bilen görer ýaly, ha? Hawa. Sebäbi häzir oturyp men hemme salam, şundalyk maşyn. Hawa. Şeýle şeýle zat diýsem hiç kim görmeýär şony. Hawa. Heýjanlanyp aýtsa. Hakyky. Hawa. Hiç wagt ýadymdan çykarmam haky. Obzora başlandy. Fırsatlar tuttu bu da. Motivasiýa ber adamlara. Legendarny Rode. Iň gowy mikrofon. Bolmasa bolmaýdy şu zat. Mikrofonyň biri şu. Zaryadını açsana. 550 dollara berip aldym wagtynda. Paşt 2 ýyl bolup gelýär, 550 dollar berip aldym. Belki 2 ýyldan geçen bolmam ahmal. Zaryada men öýde goýup gaýtdym uje Daşoguzda 15 gün bäri Daşoguzda. 15 günüň içinde de 4-5 wideo çekendiris biz. Ha, anyk. Men gezek eline sorup kalmıyor. E onda Dem zaryady oýumda. maşyn bazar aýsa 3 saat ýördük, 4 saat Maşyn ýördük. bazar çekildi. Kola paýlanyldy. Ya şonça neme video düşürüldü ýöne entegem bar. Zaryady. Zaryady. Bugün goýarsyň ha. Zaryady bugün goýarsyň. Şunça günden beri zaryady ölmedi ha garaňlar. 4 saat, 5 saatlyk Kilden video gowrak çekdi. bolup geçdi de. Ana. Hmm. Zarýadyň galan görýäňizmi? Примерно 10%, 15% galypdyr. Ha. Mikro buňa doly sebäbi iPhone-dan zarýad alýar, şuny şeýdip goýam. Ha. Indi sen ara polny zat ede. Dostlar şu ýerde telefonda düşürip bir tuku dep aýtmaň la. No aýtmaka bilinmän de düşünedi o adamlar bile dondur onu. iPhone hemme zatdan ýagşydyr. Ýaddan çykarmaňlar. Ýene. Mark. Hemmäňize salam. Bu obzorda legendar maşynlaryň biri Toyota Mark Yani 2. ses dinlemeden. Ha. Hemmäňize salam. Bu obzorda Bir, he? legendar maşyn biri. Evet. Ö. Ö, ö. Ö, yok o iki o. Ö, birinden çok. Hemmäňize salam. Bu obzorda Elinde değil mi? Legendar Degmenim o başladı mı? Ö, ö. Yani. Bas. Urla. Hemmäňize salam. Aleyküm selam. Bu obzorda legendar maşynyň biri Mark 2 7. pokoleniýasy. Hemmäňize salam. Bu obzorda Gördüğünüzden bir şunu. Aňsat emez. Hemmäňize Yani hemme zatını örgenmek, bilmedi o maşının hakkında. Onda başladık. Rakurs Tayarlanmak, zat etmek yani aňsat emez. Google'da Birem kameranı eldinde geplemek. Çalı öňe süýş, çalı gydy. Üstümün kapa oram. Esas maşyn arasynda bolmaly. Seret başını şeyle başlayın son bir iki adım onu yürüyecek. Awa awa. Şu an polnu metçiden görünüyor. Bolýa. Bas. Zapis gitti. Hemmäňize salam. Bu obzorda Toyota Mark 2 7. pokoleniýasy. Bizim dilimizde bu maşyn Mark 2. Hemmämiz Mark 2 diýýäris. Bilýäňizmi näme üçin? Ýazyň kommentariýada. Näme üçin bilýän bolsaňyz. Bilmeýän bolsaňyz hem ýazyň. Men özüm bilemok. Imенно şu maşyna biz Mark 2 diýýäris. Mark 2 diýmän. Bu maşyn 1968 ýyldan 2004 ýyl aralygynda çykarylandyr. Daş ýüzüne baka berin. Iş yan kerde zat gitýär, daşy gitýär. Indi. Bunda 92'den 96'a çenli öýdýän, ha? 92 96. 93 kuzov. Yarım ikilik Bu näçe ýyl? Ýyl näçe? 95. 95. Polnu habilitası 95. Yıl kâr motor bastı. Bu maşynymyz bizim 1995 ýylyňky. Bu kuzovda Mark 2 92 ýyldan 96 ýyl aralygynda çykarylandy. Bir näçe motorda geldi, bular sportiw varianty amma köpüňiz görersiňiz, köpüňiz görersiňiz, iki ýarymlyk turbinli motor diýip gitýärdi. Ofitsial ýazgysyny şu ýerde goýjak. Bir JZ GTE diýip gitýärdi. Edil doly dogry aýdylyşyny bilemok ben, ýöne ýazgysyny şu ýerde goýjak. 280 atyň güýjüdir o. Bu ýerde ýöne bizde iki ýarymlyk prostoý motor 180 atyň güýji. Ol barada men soň aýdyp berdim. Birinji bilen daş ýüzünden başlaýalyň, siz uje krugowy obzorny gördüňiz. Bu maşyn Dostlar ben yaman dondum. Demek giymesem bomuydu. Yaman dondum ben. Ne de be? Täzelden. Legendarny maşyn diýeýin ha. Ha, şonu diýmedin. Bas. Legendar ne demekti? Hemmäňize salam. Bu obzorda legendar maşyn Mark 2. Bizim dilimizde bu maşyn Mark 2. 7. pokoleniýa. Уже ikinji kadr gitti garaň lan. Toyota kompaniýasynyň Mark 2 modeli 1968 ýyldan 2004 ýyla çenli çykarylandy. Täze. As. Hemmäňize salam. Bu gün obzorda legendarny maşyn Mark 2. Toyota. Gör täzelden zapis täzelden. Hawa. Üçünji popytka. Negatiwi. Gitdi. Hemmäňize salam. Bu gün obzorda legendarny maşyn Toyota Mark 2. Biziň dilimizde aýdanda bu maşyn Mark 2. Näme üçin biz Mark 2 diýýäs şuny? Hökman suratda kommentariýada ýazyň. Boldy. Boldy şu. Ýa boldy boldy. Uje bu maşyn Mark bu maşynymyz 7 bu maşynymyz Mark 2 7-nji pokoleniýasydyr. Boldy uje o zatlary aýtdym men. Indi Bärakdan dur. Şu ýerde sorag hemmäňize. Sag rul maşyn sürüp gördüňizmi? Belki şu wagt Londonda ýaşap ýören bardyr ýa Ýaponiýada ýaşap ýören görüp oturan bardyr da şu ýerde. Sag rul maşyn sürüp gördüňiz? Näl? Wapşe neprywyczno däl ol bärde oturyp şeýle geçirmek. Ýazyň kommentariýada. Ýa soň öwrenişip gitseň belki bolýandyr da. Indi Indi salon barada aýdyp bereýin. Başlamakda munymyz biziň Mark 2 maksimal komplektasiýasydyr. Mark O wagt kelle işlänokda, şeýle kesip zat etseň kesen gyzy bolmaly. Ýöne şo wagt ussalar şeýle bir ýamaýardylar, bildirenok. Şo wagt haýran galýardym. Indi maňa näme Daşoguza geldim. Atabegi Makgena pöwrüde. Diňe pöwrüde. Aslynda diňe pöwrüde içýändir. Iň peýdaly we iň gowusy. Reklama däl. Nähili öz içýän. Köpüňiz sorady. Dostlar palo iýdi. Palo ýegenden keyin pöwrize içedi da. Şunuň üçin çotki. Karnyňy siňdiredi da barjom. İçmeýän pöwrüde. Abzorlarda-da nägerek gösteriň. Postoýanno pöwrüde. Aýtman gör. Hä, reklama emes ol. Aýtganyny. Bu arada dostlar, eşitgendirsizler, Copart, ýagny Dubaýdan my, Amerikadanmy bilinmän, Copart öze ady. Şu ýerden auksiondan maşyn alyp berip satat ekenler. Alyp beredi. Hani kime, kimiň ihtiýajy bolsa arzarak maşyn alyn deseňizler, ýagny arkaýyn daýka aýtyp bilersizler da. Chaser amma dur şuň edil şuň Chaser amma Cresta. Şuny gaty döretmekde. Başda şuny Dubaýdan getirýär diýilýär men ýalňyşmasam şeýle. Onu başda bu maşynlar Dubaýdan getirýär diýilýär men ýalňyşmasam. O wagt kiçi bolandan soň kän bilemok da o näme näme. Dostlar inomarka inomarka diýipdim. Inhamarkamy ýa inomarkamy diýip soradym. Inomarka diýdi. Ýa ýaşulularmy aýtadan gepdidem. Inomarka. Indi Inostranny maşyn. maşynyň minusy plýusy Ýagny bar. inoma inostranny marka. Iň uly problema şarowoý eken, şarowoý korkýan eken. Bilen ýazyp Birinji gezek eşitip mundan maşyn hakynda i umuman nol desek hem bolady. Iň osnovnoý zady şarowoý eken bulan şarowoý çykyp gelýär eken. Bagažynam göki. Näçe goýulsyn ýa. Postoýanno şoň ýaly diýýäňle. Çerekler, berekler bar. Ha, ýok ýok. Zat diýjek, karoçe. Ýok ýok, bırak, bırak işte. E, bir sygyr sygýar diýseňem bolýar. Daway. Aslında yapıp koy o. Başladık. Bagajnik. Oglanlar bagajnigimiň beýle gaty giň däl, ýöne gaty ölçüm bu. Men kameramam zarýad ölüp ýatyr. No, ýene bir ýarym saata ýetedi. Birgene batareýkasy. E, примерно bir sagat dem düşürseň ýetedi. Ne bileyim ya. Soğuk. Soğuk mu? Dondum. Indi motor yak. Indi iň esasy zat bärde motor. Indi ne üçin iPhone iPhone diýmän-ku men. Indi bu video garaň, muňa garaň. Mundan ýagty görkezedi onda. Garaňky düşýärdi. Mundan ýagty görkezedi. GoPro'dan ýagty görkezedi. Ýagny GoPro üçin geçde çözmek bolmaýdy. Ýagny ýagşy çözmeli geçde. Daýko, obrazdan çykdyňmy şu wagt? Hawa. Eý, indi häzir seret, köpüsi pikir edýär, hä, durmuşda şoň ýaly däl, ýok, durmuşda wapşe başga adam, wideoda wapşe başga adam. Ýok, şol bir bolşumyz, ýöne prosto bärde bilen şeýdip şeýdip gürleýän, ha men durmuşda şoň ýaly gürlämok. Hä, bärde gramotny gürlemeli ýany. Bärde adamyň ünsüni çekmeli. Mydama ünsi sende bolmaly. Men häzir durmuşda gürleýşimi bilýäňmi men gowy. Hmm. Spokojno men. Sag bol. Hmm. Gowy, sag bol. Gaty utanjak durmuşda bilýän. Häzir wideo ýapylsyn, şeýle gezin, şeýle çekinip oturýan men. Gaty çekinjeň adam. Ýöne wideoda men çekinip dursam hiç kim görmeýär şo. Hawa, üns çekmeli. Men alçak bolmaly maksimum. Ha. Şoň üçin obraza girmeli. Poliboma. Hiç bir adam wideoda we durmuşda deň däldir. Ýadyňdan çykarma. Wideoda sebäbi sen işleýäň häzir. Serediň bir zat. Köpüňiz işleýäňiz 90% ýok, 50-60% adam öz işini halanok. Ýöne polibom edýär şony. Pul üçin. Şeýle. Bärem bir iş-de. Hawa. I bärde sen şoň ýalyk bolmaly. Düşündiňmi? Şoň şoň ýaly primer getireýin. Häzir ne başga ne? Öz islemeýän işinde işläp ýörenlerim bolýar. Ýöne işleýär pul üçin. Bärde-de как бы sen durmuş men häzir durmuşda men oň ýaly bolasym gelenok. Ýöne wideoda bolýan men şoň ýaly. Düşündiňmi? Ana şeýdip düşündiräýin. Ýaman kyn o onlara. Oturyp bilemok. 2 sagat, 3 sagat düşündirmeli ana şonda düşün. Ýani obraza girmek üçin. Ýani düşündirjek bolady. Obraza girmek, ýani başga zat. Ýani başga daýy deşandan bolubermek, ýani öz bolşuň deýin bolmak başga zat. Uje garaňky düşýärdir, görüp durgandyrslar GoPro-nyň içki alşyny, iPhone-nyň içki alşyny görýändirsler. Video soňuna geldi dostlar. Soňy yani Dayko'nun soňy yani. Soňy da bu obzorunun soňuna geldi yani. Biz hem Dayko'nun işedip obzor etişini Peki bana sonra verdi. Yani kamera arkasını şurik dedik. Şunun dostlar. Gördüğünüzde dostlar bu yani obzor işem kıyın yani ansat emez. Yani YouTube'a video düşmek, çürmek, zat etmek, montaj etmek hele bunu ne etmek, hemme zatını karamak ansat emez. Ana şunun. Ha dur. Aha, havarlaşacağız. Swýazda. Bolýar. Ha, davay. Spasiba. Aha, bolýar. Ana şunun dostlar. Dayko. Dondurdum o üşüdüm. Oh, gaty üşüdüm meni. Dayko. Ana şoň ýaly dostum. Videoň şoň ýaly boldy. Zakon boldy. Kamera arkasy gaty gowy boldy. Hawa, janyňa sag bolsun iň esasy zat. Ah, ana. Galan zat ýuwaşjadan bolar. Hawa. Dostlar ana şunny videomuzun sonuna geldik. Ne dedi? Gözlerinize yaxşı qaranglar. Kanalımıza abone olmayı, like basmayı yaddan çıkarmanglar. Ya basmangla like gider like kommentariy bassanız. Yo bize bir tingemiydi bu YouTube'dan. Nu like basmayı yaddan çıkarmanglar şunun gaplar dostlar. Nu bu Mark 2'nın polny obzorunu Dayko'nun YouTube kanalından görüp bilesizler dostlar. İyi yine bir zatını aytıp ötecek men. Bu kanal menikidir. Dayko'nun kanalı отдельныйdir. Yine berekette bu kameranı Dayko'nun eline verey, hayiş deyip yazmanglar. Ajinin. Hawa. Dayko özüňe bir aydyk geçer şonu. Oglanlar bu Atabegiň kanallar. Men kanalym başgadyr. Ýadyňyzdan çykarma. Bu geçen ýerde bir ýazypdyr. Agam gallym bolýun, özüň çeken indi zat diýip men öz kanalyma men özüm çekýän videony Atabek öz kanalyna çekýän. Aşakda ýazgy durýar, kanalyň aşagyna seredip Atabek, Atabek Radnoy Gorod Daşoguz diýip ýazyp dur menki öz adım familiýam ýazyp dur Daýyş Nurmurat diýip. Şonuň üçin ýalňyşmaň aşagyna seredin ýazgy bardyr. Ana şunun dostlar. Her kanalının özüne adı boladı. Aşağında yazılıp duradı. Şu an dikkat edin de yani. Ana şunun. Özlerinize yaxşı qaranglar. Like, comment, hemme zat. Sağıma yürüngler. Canlarınız sağ olsun. Ana şunun.